Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusyň ýaýramagyna degişli ýagdaý barada dymmagyny dowam etdirýärler. Daşary işler ministrliginiň 5-nji martda ýurtda keteliň ýokdugyny aýtmagyndan başga türkmen resmiýetlerinden beýanat bolmady. Adatlyň ýagdaýdan ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanda birnäçe ketelän adamyň hatap alynanlygyny we sanlaryň artýanlygyny aýdýarlar. 27-nji martda Adatlyk radiosyna Äzerbeýjandan Türkmenistana baran paromyň ýolagçylarynda koronawirusyň tapylanlygy ma'lum boldy. Ýagdaýdan habarly ygtybarly çeşmemiziň sözlerine görä soňky günlerde Türkmenbaşynyň portuna baran Türkmenistanyň raýatlarynyň adyndan 10-sunda koronavirus anyklanypdyr. Munyň bilen baglylykda Türkmenbaşa Türkmenawatdan ýokunç keteler uğrundan lukmanlar iberilipdir. Adatlyk radiosyna bu maglumaty beýleki garaşsyz çeşmelerden we türkmen resmiýetlerinden şol sanda Saglyk saklaýyş we derman tenagaty ministrliginden tasdiklatmak başartmady. Türkmenistanyň ýol başçylary koronavirus bilen ketelenler meselesi barada diňe bir gedek ýagny 5-nji martda çykyş etdiler we ýurtda koronavirus sebäpli ketelän ýa-da COVID-19 wirusy ýokaşan bolmakda guman edilýän ýekeje de adamyň ýokdugyny yglan etdiler. Şondan beri türkmen ýol başçylarynyň resmi maglumat bolmady. Türkmenistanyň resmi wekilleri Demirgazyk Kiprde Türkmenistanyň raýatynda koronawirusyň anyklananlygy baradaky media maglumatlary hem kommentirlemediler. Türkiýanyň gündemki Bris neşriniň 22-nji martda habar bermegine görä ýurduň Demirgazyk Kipr regionunda koronavirus bilen hasap alynan 38 adamyň arasynda bir Türkmenistanly ýenan bolup çykypdyr. Türkmenistanda adamlaryň COVID-19 bilen ketelän bolmagy guman edilýän ilkinji ýagdaýlar barada adatlyga 3-nji martda ma'lum bolupdy. Adatlyň habarçylary Aşgabatyň çoğunlydaky ýokunç ketelleri hastahanasynda adyndan 2 adamda koronawirusyň anyklananlygyny habar beripdiler. Ýöne şonda bu maglumaty saglyk resmiýetleri ret edipdi. 17-nji martda Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki ýagdaýlardan habarly ynamdar çeşmeleri Balkan welaýatynyň Etrek etrafynda we Balkanawat şäherinde koronavirus bilen näýataglan adamlaryň anyklananlygyny habar beripdiler. Türkmenistanda koronavirus temasy gadagan edilýär. Häkimetler problemany ýaşyrmak bilen bir wagtda ilatyň koronavirus barada geplemeginiň öňüni almagy tinançýarlar. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň sözlerine görä, adamlaryň köçede koronavirus baradaky gürrüňdeşligi olaryň saklanmagyna sebäp bolup bilýär. Köp halatlarda adamlary tutup äkidýärler. Grajdan eşikli adamlar saklananlara näme garaşýanlygy belli däl. Häkimetler ýurdun içinde alınıp barlayan çäreler barada şeýlede koronavirus barada dünýädäki ýagdaýlardan ilaty habarly etmeýärler. Şol bir wagtda soňky hepdäniň dowamında Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça çäreleriň hasam güýçlenenligi gözeýilýär. Paýtagtda we vilayatlariň arasynda hereket çäklendirildi. Ýollarda hem jemgyýetçilik ýerlerinde adamlaryň gyzgyny barlanýar. Näçaglyk alamatlary bolan adamlar karantina ýollanýar. Häkimetleriň iň köp ulanýan profilaktiki çäreleriniň arasynda ähli ýerde üzärlik tutulýar. Soňky günlerde virusa garşy görüşmekde netijeli serýişde hökmünde ýoduň ähmiýeti hem wagt edilýär. Hususan da döwlet telewizionyasynda ýoda baý azyk önümleri iýmek ýygy-ýygydan maslahat berilýär. Şu günler Türkmenistanlylaryň ençimeti öýlerine dolanyp bilmän ýurduň daşynda galýar we uly köçünçlükleri başdan geçirýär. Dinleýijilerimiziň Moskwadan habar bermegine görä Türkmenistanyň raýatlarynyň ençimeti öz ýurduna uçmak niýeti bilen aeroportda galýarlar. Köpüsinde gün görmäge maddi mümkinçilik ýok. Elçihana öz raýatlaryna ýardam bermeýär. Reisleriň 30 aprelde çenli ýatyrlandygy aýdylýar. Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlary hem çykgynsyz ýagdaýda gelin Istanbulyň aeroportuna watanyna uçmak üçin 15-nji martdan beri garaşýan Türkmenistanyň ýene 300 raýatyny görürsiňiz diýip Adatlyň web saýtyna dinleýijileriň birinden ýazylan maglumatda aýdylýar. Soňky bir hepde bäri Türkmenawadyň döwlete degişli un we çörek önümleri satylýan dukanlaryna çörek gytyldy. Alyjylar çörek satyn almak üçin dukanlaryň öňüne nowata garaşmaly bolýar. Hususy dukanlarda çörek döwlet bahasyndan has gymmat satylýar. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti 26-njy martda ýurtda azyk üçinçiligini kadalaşdyrmak maksady bilen döredilen pudogary toporuň düzümini tasdiklady. Adatlyk radiosynyň Türkmenawatly habarçysynyň maglumatlaryna görä Lewabyň administrativ merkeziniň çörek önümleri satylýan dukanlaryna çörek 2 manatdan bahalanýar. Hususy dukanlarda ol 4 manatdan satylýar. Türkmenawadyň döwlet çörek dukanlaryna ýene-de uly nowatlar bar diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenawatda el ýeterli bahadan satylýan çöregiň gytçylygy eýan bir hepde bäri dowam edýär. Şeýlede un döwlet dukanlaryna 3-4 gün bäri asla getirilmeýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy döwlet dukanlaryna un gytçylygynyň sebäpleri bilen gyzyklanyp şäheriň un öýüjü kärhanasynyň ýeşikärleri bilen gurrundeş boldy.
Harız işgärlerinin sözlerine göre unu gömek üçin kärhanada buğday bar. Ýöne Aşgabatyň görkezmesi bolmazdan hiç kim onu üwäp bilmeýär diýip kärhananyň anonim şertde gurrundaş bolan işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkmenistan resmi maglumatlara göre geçen yıl yurdun galla meydanlarından 1.600.000 tonna buğday hasyly ýygnaldy. Ýöne Azatlygyň çeşmeleri bu sanlara soragly çemereşýärler. Habarçymy Türkmenawaty ilatyň eli ýeterli bahadan un satyn alyp biljek ýeketäk söwda nokodunyň döwlet dukanlary dygyny utaýar. Habarçynyň tasdiklamagyna göre hususy dukanlarda çörek bulka önümleri döwlet dukanlary bilen deňeşdirilerine has gymmat satylýar. Ähli çörek bulka önümleri ortaça 1-2 manat gymmat diýip habar çaýdýar. Ýöne Türkmenawatyň ýaşaýjylary üçin çörek günnelik sarf edilýän zerur önüm bolup, ony her ýerde gymmat satyn almaklyk maşgaly büdjetine epesli täsir ýetirip bilýär diýip habar çaýtdy. Ýurdun dürli regionlaryna un we çörek önümleriniň gytçylygy dowam edýän wagty 26 martda Türkmenistanyň hökümeti ýurtda adyk haritlarynyň öpçünçiligini hassa artdyrmak hemde eksportuny we importuny düzgünleşdirmek boýunça pudogara toparyň düzümini tasdiklady. Ýatlasak 2018-nji ýylda Türkmenistanyň adyk haritlarynyň bolçulugyny artdyrmagy maksat edilýän pudogara topar döredildi. Ganywertide Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň dekabryna da şol bir maksat bilen aýry başga pudogara topar döredilipdi. Şu günler Aşgabatyň häkimetleri paýtagty değişli owalardaky we ýaşaýyş jaý toplumlarynaky hojalyk jaýlaryň haýatlaryny ýykýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatlyk habarçysy bu ýykışlygyň Şorda, Garadamakda, Çoğunluda, Gökçede, Bagyrda, Bekrewede we Köşüde amala aşyrylýandygyny aýtdy. Paýtagtyň bu sewitlerinde esasan hojalyk jaýlary bolup, olaryň aglabasynyň haýatlary 2 metrden 4 metre çenli ýetýär. Häzirki wagt bu haýatlaryň ählisi sökülýär, has dogrusy ýumrulýar. Resmiler uly traktor we işgärler bilen gelip 1 saat içinde haýatlar umuman bolmadyk ýaly edýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 24 martda gurrun berdi. Habarçy bu ýykışlygyň indi 1,5 aý töre wagt bäri dowam edýändigini we bu sewitlerde umumy hasap bilen müňlerçe hojalyk jaýynyň bardygyny hem bellidi. Onuň sözüne görä häkimligiň resmileri bu ýykışlygyň resmi namanyň ýa-da kararyň esasynda däldi, ýokardan dillen berilen görkezmäniň esasynda amala aşyrylýandygyny aýdýarlar. Ýaşaýjylar özlerine haýatlary gurmak üçin şäher we etrap häkimlikleri tarapyndan ruhsatnamanyň berilendigini düşündirmäsi inançda da olary hiç kim dinlemeýär diýip habarçy bellidi. Aýdylmagyna görä resmiler jaý eýelerine ýerden 50 cm beton ýokarsy demir reşotka gözenek bolup, içi dolu görünýän şertde jemi beýikligi 1,5 metrden ýokary bolmadyk haýatlary gurmaga ruhsat beriljekdigini aýdýarlar. Ýöne olar munyň üçin şäher we etrap häkimliklerinden ruhsatnama almalydyklaryny duýdurýarlar. Häzir ýaşaýjylaryň köpüsi haýat gurmajakdyklaryny aýdýarlar. Sebäbi olar ýumrulan haýatlary hem ruhsatnama esasynda gurandyklaryny aýdyp, ýene bu ýagdaýyň gaýtalanmagyndan gorkýarlar. Olar öňkü haýatlary gurmak üçin 50.000 manat çemesi çykdaja edendiklerini we täzesini gurmak üçin de azyndan 40.000 manatyň gerekdigini aýdýarlar diýip habarçy bellidi. Habarçy Türkmen häkimetleri tarapyndan haýatlary ýykylan ýaşaýyş jaý eýelerine hiç ýyly kompensasiýanyň berilmändigini hem aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu barada Aşgabat şäher häkimliginden hem de Türkmenistanyň guruluşyk we binagärlik ministrliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky 10 ýyla golaý wagtyň dowamında has takygy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet başyna gelenden soň Türkmenistanda ilatyň hususy ýaşaýyş jaýlaryna degişli çäklendirmeleriň we gadagynçylyklaryň ençemesi güýje girizildi. Bularyň aglabasy dilden berilen görkezme esasynda talap edildi. Soňky 7 ýyl çemesi wagtyň dowamında Aşgabatyň etegindäki Köşü, Hitrovka we Çoğunlu sewitleriniň ýaşaýjylaryndan öz hususy jaýlarynyň üçeklerini gyzyl ýa ýaşyl reňke boýamak talap edildi.